Salowmaleýkim mähriban dostlar, doganlarym janyňyz sag bolsun. Ilki bilen aýtjak zadym meni gollap, repost edip, ýürek basyp, şeýle gollap hormatlaýanyňyz üçin köp sag boluň. Işiňizde üstünlik, nesip bolsa Bäşim Annaýew, şahyr Bäşim Annaýewiň sözlerine 4 sany owadan aýdym döretdik. Ol aýdymlar bolsa nesip bolsa. O Körsagyr obaň depesinde Söwütli diýen ýerde e, Kerim Gurbannepesowyň ýaşan öýi bar. Şo ýerde çalmaryň içinde bir owadan bir ýer bar. Ony nesip bolsa şekile geçende görersiňiz. Şo ýerde Bäşim agaň özem otyr häzir ýanymda. Bilelikde çykyş edip Bäşim aga bilen Kerim agaň sözlerine-de bir owadan aýdymlardan, goşgularyndan aýdarys. Janyňyz sag bolsun, işiňizde üstünlik arzuw edýän. Mundan beýlägem Allajan düşümli ýyl, täze ýyllarda size bir yrsgally, döwletli, e, ojaklaryňyza agzybirlik ýar bolmagyny arzuw edýän. Janyňyz sag bolsun, işiňizde üstünlik hemra bolsun.